alayın biraz Gunça gel. Gunça olmay Gunça o derleşipsin may bugün bir kil gaşyňdadyň ýüzi goýdum. Täze pijama al. Täze pijama aldym. Ha. Bol yani erkek käme hak mıydır men sana? Näme haklary da gürrüget ýa. Han yüzü gısla. Yok ya neden çıkmaya bir kul geçtim. Yadımda çıkan ok yöne men her efire bar yanına han İslam'dan yüzü kalp bilmedin oynatqı diýerler maňa. Men näme jogap bermeli? Allym diýde bir yüz jok korkuz koýar diýen surat dene yüzü gallym. Näme bir yüzü korkuz bine gyzylym däl birleýän uğratdy diýip yüzü korkuz diýen adamlara ýöne hani. Näme gany bolunda diýen gulýaly. Yüzük näme gerek sana? Yüzük diýende bir oglanyň bir gyýda gyzyl berilse gyzyl yüzük şoňa bir da berilse gyýdyň bagty ýapylýandy. Şoňadan çykarmy? Bagty ýapylar. Yapılıp gelsin ýöne men senden prinsip men senden aljak şonu. Ay bagty ýapylar. Öňeme bagty garadan dordan gelipýär. Boýga mösmändir da, diňe mösmändir mundan beter wapşe bagty ýapylar da. Kerem! Selamun aleyküm. Öňeme ne boy beripdir Allah, ne sıfat ýysa bermänir. Menem onun üstüne yüzük uğrasın, wapşe ýapyl. Şeydi gurlama diýen sana, şeydi gurlama. Ödüňem şuň daň bilen 7-de SMS ýapdyň, daň bilen 7-de adam ýapmaýan. Seni gözläner we sen bir esire çağırdım şu taýda sen bilen gurlaşyp golanlar wady. Şoň üçin jaň SMS. Yo 7-de men hiç kime efirine barmaýan daňdan 7-de. Bilemem, gatyda ýa barama mümkin. Barmasak bolmaýan efir bolar. Abise verdim ya olardan mı? Akadatdağımı kim? Baranda görürdün da. Ne olur var hayır. Karoçi men şeyle yadan soň aýtdym daň bilen 7-de. Yo görürsün merp ýazdylar seni. Gular ýüzüň örjek bolýar. Amber kranza elan. 20 kimde barsa. Men görmän arzuw edersin Gunçajan, men görmän arzuw edersin. Seni mi? Men seni. Sen näl bir zaýagda bir min Gunça. Bolýa men hiç kim bir zaýagda görüp bilersiň meni. 1.70 ýaş boýuň bolsa 90-60 figuran yüzüň owadan Angelina Jolie kıyar gözüň bolsa yüzüň bolsa onda atak bu spot bilen mara o dünýäde de garşylaşmadyň men bilen arky düýüşinde de görmedim. Senem şonýalyk gyz arzuw edersiň şu spotyňa şonýalyk gyz tapsaň sen ara. Kil go. Şonýalyk gyz Hudaýa şükür. İslen wagtym. Ýöne men islemem. Rahat ýemek. Näme tyrnaýjan sen? Kim? Sen kim aslan? Sen kim? Sen adamlara beýdi turlar ýa. Sen kim? Sen sıfat bilen näme efirde oturup bilýär. Ödün kim ho? Sen ödün kim? Sen sıfat bilen näme efirde oturup bilýär. Men şoň haýran. Oýnat söýledim şu wagt. Dur. Halim kim kuf kamran. Ahmet direndir aham. Diňe ýöne şeýle oýnaýan awtyp. Pusulat atama gulgunça 53 oýnaýan oturandyr men. Pusulat atsak bolsa oýnajak-ka. Ýöne bir gul şeýnik aldymy adamlar. Sen sonra. Gulça bilen gelýär. Gulça bir mut aýaga oturaýda da kim gelýär. Yok gol. Gözüň näde gulça gözüň kirpik bolup durlay. Öz kirpiňmi? Närak düşen görýän. Yok. Naves goýdurdum lan. Özen sıfatyň bilen men ýa oglan tapsaň başyna täze edersiň o. Men saçmady. Men borlay çet bir gaýrat edip. İslam o ben owadan işlewadam aýdan geçmewdim. Nanam bamy. Şoň çedine baryp bara İslam owadan ni? İslam owadan ni men owadan da gaýrat edip. Gollan meni. Men sen gözüňe mi ýa? Gözüňe mi görýän owadan? Bolýar. Men bilen şey kurlaşmaýda gunça şey kurlaşaýda men bilen gözüň açyp. Kimdir nöýjäň özüň o? Bütuk. Yo men hiç kimdir estağfurullah. Estağfurullah hiç kimdir öýdüm. Ýöne sen näme bu göz bilen näme maňa goýun etmek için etken. Men indi sana hakymy ýedirmen şonu aýdaýdy.
Yo men sana yüzük vererim, yüzük vardı mesele yok, 600 700 manattan var diye bakın. Altıda deyip söz verdim ama onun üstünden bir hepte geçip bolup geliyor. Yo mekrama yo. Vah mekrama sen moderatör. Mekrama yukarıdan ya da yukarıdan yazın görüyen. WhatsApp'ta. Finkiler bar berkel İslam ovadan İslam bet nişan İslam'dan sen ovadan İslam bet nişan bu bulary. Yo bilýän mekrama. 50 gallyk kim gibam. Sende de bir 50 bam. Bulup suldama. Gelen ýene bir oýun. Yo o barada mesele ýok, ol hakyk gurrun. Adamlar hakikat ýazýan ilmidäm ogunça. Bir adam däldirmin ýazýan köp adam. Ýöne sen özüň bir mut sen Hudaýlyň aýt gunça menniňle. Hudaýlyň aýt. Sen owadanmy, men owadanmy? Hudaýlyň aýt ýöne ýüregdäkini aýt. Dur. Sen oglan men gyýyn ne? Yo, owadan niýe bolýar men owadan, men özüm owadan ýa-ma göre sen özüň owadan niýe? Ne öğrenmen boyun alansın, öğrenmen boyun alansın. Ya, bu da koça çıkıp 10 tane adamı sonra versek. Bunçan saylardık beni 10 tane kıyıda oğlun, hops 10 kıyıda oğlun. Kim tarafa geçersiniz diysen, men tarafta köp adam olalım, sen tarafta köp adam olalım. Bunça ayda ne? Men tarafta kanesta sen ödün ula, menden ayağım sen kim? Yok sen görünmeyen ama men bilen koça çıktın boyun kıysalığından ya. Züyüm de bakmaymadan. Yok de. Sen boyun kıysa kunça hem de şu sen yüzün ayadır. Mün kırpıkta kandı, mün dırnak, mün doğudan çizilden sen boyun kıysa. 1.50 sen boyun. Son kavullan inne. Kunça oylet yerler kızı oturma da yatı böyle. Ovadan uygunsa çet arkan yat kuruluş bilersin diye cevap verdi. Bolya. Mevzu. Kaçan geliyorsun? Bir mümkün açık var. Yüzü kaçana gerek? Sen boyun alın vaktin kaçan? Böyle ertir uğraşama. Niye daha doğum kov ödü neyme kov mu? Ne bir yüzük dastav ketken o dastav kadar ediliyem şu at yüzük şu at ettireyim. Şu tağıttı diyor. Men ne çuğuna karşı atıyor. Nasıl yom? Kadidin vaat dedin soramadım dünyayı yatlattılar. Çoğun için yazdım. Dinlemeni. Erti birincun ulyarsın ma ertir. Tadı dokumağa diyem demettik. Karoç dinle. Ertir. Maksimum buyurun senki. Maksimum buyurun sendeyiz. Böyle ama rahat değil mi? Allah yar İşanov. Ya demem yine bir daha tadı rıbma. O tadı dokumağa diyem. Mara elan stip. Reklam eden şu mağazayın öğretip yani dokulam dağıtılım şuna müyordum. Alanlar nesip olsa tarzı reklamlar dağıtlar başlayıp o dokulat alacak olsam menden alın dokulatı söz yoktur. Öğretip yani dokulam Oynayalım dokulat diyeyim onun her otulan da kıydılar boyunuma dokutak karlar ha. Bara oldum kalar ödeymesin. Dersin ha mut dokutatı. O normal dokutatçılar da yani portap sen ne mi dokutatı yani ne mi dokutatı? Sığan. Ne mi? Böyle söz tabara ne diyeceğim böyle Efir stay ananay efir yoksam sen gurultmayan sen o beyt kıydılar falan üstlerine ulan özün kim o sen? Ben hiç kim? Onu bey deyip gurulamadı. Böyle ne ama elbette atayım. O hemen hakik var. Gurula otiner. Boyun kıysa değil mi? Ben boyumu dinleyip gurulama. Ben elbet. Ben sana bir yedek gözü, bir yedek söğüdüm mü? Bir yedek elbet ataydım mı? Ne mi? Hı? Yo ben sana bir elbet atayım. Ama ne söğümüdüm hem en iyi giren yanlardım ben seni. Üstümden gülüyorum şu öyle sıpak oyun gülüyorsun otayım. Sen öğün kim değildin? Ben bolya diyen. Sen sıfatsız değildin bana. Hem medat değildin ben bolya değildin. Ben kavulluyorum. Yani sen şu. Sen bana ne diye atıyorsun ha? Näme diýdim aýdany? Kırpyň özüň kim diýdim özüň? Güdäre men hakykylada aýtdym, gözüň görnen okdyan. Gözüň görnüp, gözüň açyp oturdyan. Men hakykylada urýarym, men durmuşda diňe dogry adamdyr. Dinle, TikTok'ta var ha.
100%, 90% sen yigren ýar oňundan aýda bu bolşuň ele sen her kim yigren ýa şondan habaryň barmy? Yok men ondan haber. Men her kim seni ölüp baryandır son ýagyndan çykarma. Men her kim seni. Mak ben sen ýaly o efir kan girip zadet böre. Mak ýöne sen yigren ýalar o. O yigrenilip Hudaýa şükür şunya seredilip her kim edibet onu her kim özüni yigrenmeklikler arkayın bol. Seredilip her kim yigrenleyen adam beýdi günne tüýlenip o. Ayda Kemal o. Bolli bir jamat bir zat diýje. Unda gerek bulgun söhbet diýär. Çaň. Öz götüňi seret. Öz götüňi seret. Egille götüňi seret. Her kim bilýänler sen näýlekdiňi. Men de günçü näme çykdym bir minutda gatýarmy bagysça men gatýaram boldy. Ne bereketli. Bir elbetde söýdüm mi diýdim mi? İstat diýmem näme çykdym. Gülen ol oturýarsyň näme ulýan? Men goçuma deretdir oturýardyň aşo goçuma deretdi men näme istat. Elli